Salam, bu sport portal. Täze mümkinçiliklerin kanaly we bitde hepdenin sport habarlaryny ködürleýär. Dubai şäherine halkara okuw turgunlaşyk ýygnanşygyny geçirýän Türkmenistanyň futbol boýunça ýygyndysy yerli Dubai United topory bilen ýollaşlyk duşşugyny geçirdi. Dubai Sport City stadionuna geçirilen duşşuk 3 wir hasabyny türkmen ýygyndysynyň peýdasyna tamamlandy. Milli ýygynyda Ruslan Mingazov, Marat Anayev, şeýle hem Elman Tagayev tapawutlanmagy başardylar. Şeýle-de bu halkara okuw turgunlaşyk ýygnanşygynyň çäklerini Türkmenistanyň futbol boýunça milli ýygyndysy Birleşen Arap Emirlikläriniň Premier Ligasynyň ýarış tertibine birinji orunyna barýan Shabab Al-Ahli futbol kluby bilen nowatdaky ýollaşlyk duşşugyny geçirdi. Ýollaşlyk duşşuk yerli klubyň peýdasyny 4 wir hasap bilen tamamlandy. Türkmenistanyň futbol boýunça ýygyndysynyň ahyrky oýuny yerli Ajman futbol kluby bilen 18-nji oktýabrda bolup geçer. Ýygynny toparymyzyň 18-nji oktýabra çenli dowam etjek okuw turgunlaşyk ýygnanşygynyň baş maksady Dünýä çempionaty 2026-nyň saýlama tapgyryna taýýarlyk görmekden ibaratdyr. Milli ýygynnymyz bu tapgyrda toporçuda çykyş edip, onuň garşydaşlary Eýranyň we Özbegistanyň ýygynny toporlary bolar. Milli ýygynnymyz bu toporçudaky ilkinji oýuny Özbegistana garşy geçirer. Duşşuk 16-njy noýabrda Aşgabatda geçiriler. Paýtagtymyzda türkmen küstüniň taryhynda iň köp gatnaşçy jemlän ýarış tamamlandy. Yarışa ýurdumyzyň ähli künjeklerinden 5-den 70 ýaşa çenli bolan 300 çemesi küsçü gatnaşdy. 7-8-nji oktýabrda Rapid we Blitz boýunça ýeňijileri ketgitlemek üçin oýunlar geçirildi. Şu ýyl 17 ýaşa çenli küsçüleriň arasynda Rapid boýunça Aziýa çempiony bolmagy başaran Anna Muhammed Hommadow öňe saýlanmagy başardy. Gyýlaryň arasynda Batumy'de geçen dünýä çempionatynyň 16 ýaşly bürünç medalynyň eýesi bolan Leyla Şohradowa iň gowy netije görkezmäge başardy. Blitz ýarışynda Fide'niň ustady Mergan Hakabayev birinji boldy. Ýarışyň umumy baýrak gatnasy 14 000 manatdan ibarat boldy. Bäsleşiň tapgyrlarynyň her biriniň netijeleri türkmen küstüniň taryhynda ilkinji gedek bütün dünýäde gurulýan küst ýarışlarynyň halkara platformasyna ýerleşdirildi. Dünýä çempionatynyň öň ýanyna Eýranda geçirilen ýarışda ýyleşime Saparmurat Atabayev hat-trick etmegi başardy. Ýagny Türkmenistanly küsçü halkara küst ustady 5-11-nji oktýabr aralygynda Eýranyň Ahvaz şäherine geçirilen First Neşakar halkara ýarışyna ýeňiji boldy. Özbegistan Respublikasynyň Daşkent şäherine geçirilen adaty karate boýunça dünýä kubogy jemlendi. Milli ýygynnymyz bu awraýly ýarışda ören netijeli çykyş etdi. Dünýä kubogyna 30-dan gowrak döwletden turgunlaryň en çemesi gatnaşdy. Diyar Hojayewiň, Döwlet Berdiýewiň we Anamrat Muhammed Gulyýewiň ýolbaşçylygyna ýygyndy toparymyz bu ýarışda 4 medala münasip boldy. 6-8-nji oktýabrda Kyrgyzstan Respublikasynyň paýtagty Bişkekde ýaşlaryň we ýetkinjeklerin arasynda samba boýunça dünýä çempionaty 2023 adly geçirilen ýarışa türkmen turgunlary hem gatnaşdylar. Türkmenistanly turgunlar jemi 4 sany medal gazanmagy başardylar. Bu arada Samba Nokot Sport Halkara Samba Federasiýasynyň saýtyna Aziýa we Okeaniýa ýurtlarynyň arasynda geçirilen ýarışlaryň netijesi görkezdilen. Ýarışyň netijesine görä Türkmenistan medal sany boýunça iň güýçli üçlükde orun aldy. Söwüş samba boýunça Mehmedow Adim 98 kg çenli agram derejede çykyş edip birinji medala münasip boldy. Goçgulyýew 4 guly 88 kg çenli agram derejede çykyş edip birinji medala münasip boldy. Kerimow Kerim 58 kg çenli agram derejede çykyş edip birinji medala münasip boldy. Sport samba boýunça Bayramow Babamrat 58 kg çenli agram derejede çykyş edip birinji medala münasip boldy. Bellatorda çykyş edýän garşyk söwüş tunuty boýunça türkmen pelwany Döwletjan Ýagşymradow ýarym agram derejesinde reytinginde ilkinji 5-lige girmegi başardy. Bu arada promosyonyň resmi saýtynda habar berildi. Ýeri gelende bellesek 8-nji oktýabrda geçirilen Bellator 300 turnirynyň çäginde Polşaly Matsay Razanski bilen bolan tutuluşykda eminler bir agızdan Döwletjan Ýagşymradowy ýeňiji diýip aglan etdiler. Tutuşuk dolu 3 round dowam etdi. Bu ýeňiş Döwletjan Ýagşymradow üçin Bellatordaky bassyr 3-nji ýeňşidir. Onuň ähli karýerasyny hasaba alanynda häzirki wagtda 21 ýeňşi, 7 ýeňilşi we 1 deňligi bar. Ýene bir bellemeli zatlarymyzyň biri bu tutuşukda ýeňş üçin ýyleşime Döwletjan Ýagşymradow 100 000 Amerikan dollar gazandy. Bellap geçtik Döwletjan Ýagşymradow 14-15 oktýabrda Arkadaş şäherine geçirilen Arkadaň Feker adly kino festivalinde hem gatnaşdy.